Her öýüň bir problemasy bar. Şermet, Şermet. Hä? Ogullaryňyza gepläň. Hiç işlemedilerem, daň bilen-de keçleçe şu telefon oýnap oturadylar. A bir işlesinler, öýe bir produkta zat alsynlar. Kaçan açamyzda oturadylar biziň boýnumyzda. Az ikisinem ýere sokaman. Men düşünmedim. Sizler kaçan açamynda oturjak bolupsylar? Saglykmy dede? Nime boldy dede? Ikiňem armiýany gutaryp geldiňizler. Daň bilen ne geçleçe PUBG-my, kakçymy ene şony oýnap oturaslar. A bir daň bilen turup bir iş agtaraly, dedeme biçi poddežkamyz gelsin, ona gyzykly pikir etmislersiler. Öýüň problemalaryny kim çözedi? Öýüň produktlaryny kim alady? Her aý holodilnik kim doldurady? Üstümizdäki giýip başlary kim alady? O zatlary pikir edip gördüňizlermi? Koneşno pikir edip gören emeslersiler. Ýok, problema sizlerde emes beçeler. Problema sizlere waspitaniýa berip bilen eneňizlerde. Men iş etdim.